Hormatly watandaşlar, şu gün demokratik oppozisiýanyň wekilleri Türkmenistanyň Halk Hereketi, Demokratiýa Watan Türkmenistan, DWT, we Türkmenistanyň Koordinasionnyý sentr, oppozisiýanyň koordinasion sentri tarapyndan biz size ýüzleniş edesimiz gelýär. Şu ýüzleniş Türkmenistanyň Döwlet serhet gullugynyň ofiserlerine we ýolbaşçysyna ýüzleniş diýip kabul etmeli. Ine, hormatly watandaşlar, birinji sözi men Muhammet aga berýän. Muhammet aga, söz sizden. Aýdyberiň. Sag bol Myrat. Biz şu gün näçe koordinasion.